Belarus häkimetlerinin awtoritar prezident Aleksandr Lukashenka'nın işinden çekilmegini talep edýän oppozisiýa garşy görýän batyp ýatyryş çäreleriniň giňelmeginiň çägirini 26 awgustda ýurdun 72 ýaşyndaky ýazgysy Nobel bayragynyň eýesi Svetlana Alekseyewiçiň sorak edilmegine garaşylýar. Belarusyň iň meşhur diri ýazgysy bolan Alekseyewiç Dernew komitetine oppozisiýanyň utgaşdyrjy geňeşiniň ikagdatynyň onlarça müň adam toplanan we Lukashenka'nın 26 ýyllyk dolanýaryny iň gulasyna bolan ygtyýar berilmedik protest ýygnaşygyny guranlyk üçin tutsak edilmeginiň bir gün soňundan çagyrly. Hökümet tanqidleyen Alekseyewiçiň utgaşdyrjy geňeşiň köpçüliklerin ýygnaklaryna gatnaşyp-gatnaşmaganlygy belli däl. Aýdylmagyna görä koronavirus pandemiýasy sebäpli ol öýünden teýrek çykýar. Lukashenko geçen hepde häkimet geçişine yol açmak üçin hökümet bilen gepleşige başlamak maksadyna döredilen utgaşdyrjy geňeşi ýurtda häkimeti ele geçirmek üçin edilýän bir kanun finans köpmünde häkiýetlendirdi. Häkimetler 21 awgustda bu geňeşe garşy jenaýat işini açyp onuň görnükli agalaryny tutsak etmek we jogapkarçylyga çekmek işlerini güýçlendirdi. Şu aýda geçirilen dawary saýlawlarda bäsleşen bäsleş batyp ýatyrmalara garamazdan 25 awgustda ýurdun demokratiýa tarapdar hereketiniň kynmajakdygyny aýtdy. Repressiýalara, fizik güýç bilen gorkutulmagyna we azatlykdan mahrum edilmek kopuna garamazdan Belaruslar soňky 2 hepdeniň dowamyna ýan bermejekliklerini görkezmek emini goýmadylar diýip Svetlana Tikhanovskaya Ýewropa parlamentiniň daşary gatnaşyklar komiteti bilen gurulan video söhbetde aýtdy. Ol bu söhbeti 9 awgustda geçirilen prezident saýlawlaryndan soň özüne we maşgalasyna haýbat atylanyny barada çykan habarlaryň arasynda bilen ýurdundan Litwadan gatnaşdy. Bu sözler Ýewropa Birleşiginiň resmiýetiniň AFP habar gurulugyna beren interwýusynda Birleşigiň daşary işler ministrleriniň 26 awgustda Berlinne resmi däl gepleşik geçirip Belarusda saýlawlary galyplaşdyrmak we demonstrantlary basyp ýatyrmak bilen baglanyşykly 15-20 çemet resmiýiniň aktivlerini döndürmek we syýasat gadaganlygyny girizmek nişanasynda alınjakdygyny aýdan wagtyna gawat geldi. Resmi taýdan ýeňizi diýilip yglan edilmegine garşy 2 hepdeden gowrak wagt däri dowam edýän protestlere we barha ýokarlanýan halkara ýagyrmalaryna garamazdan Lukashenko häkimet başynda galmak islegini berip durýanlygyny görkezdi. Tikhanovskaýanyň utgaşdyrjy geňeşiniň prezidiumynyň ikagdaty ruhsatsız protestler gurnanlygy üçin elip bir unalar tutsak edilenden soň 25 awgustda 10 günlük azatlykdan mahrum edildi. Geňeşiň başga bir agdaty teatr müdiri we öňkü medeniýet ministri Pavel Latushko Dernew komitetiniň soraklaryna 25 awgustda jogap berdi. Ýöner tutsak edilmedi. Şeýle-de hiç bir kanun iş etmeýänligini aýdyp, ol oppozisiýa geňeşindäki işini dowam etdirjekdigini ýetdi. Tikhanovskaya Ýewropanyň kanun çykarjylary bilen töhbetdeşlik bagtyna Belarus protestçileriniň ardyndan 6 sanynyň öldürilendigini we onlar çadymyň polisiýa gölegçiligini ýetenligini aýtdy hemde syýasy hukuklara hormat goýulmagyny. Belarusdaky ähli syýasy tutsagyň boşadylmagyny we häkimetleriň dogrulygynyň we gorkulmagynyň soňlanmagyny talap etdi. Belarus oýanyny birini oppozisiýa däl, birini köplük diýip Tikhanovskaya 23 awgustda Minskiň köçelerini 200 000den gowrak adamyň çykanlygyny, munyň şu wagtda çenli geçirilen iň uly nägilelik protesti bolanlygyny aýtdy.